Ana endi pul sanamaň wagty heme gelip yetdi. Şu gün için işlep toplan pullarınızın baryny biz alýas. Diýsem, näme pikir etdiňiz? Eýsem, pulunuzu bizim için de Türkmenistan'ın bank hasabyna ýatyrýasyňyz. Sizin etmeli zadyňyz öz Okaýan üniversitenize barıp öğrenci belgeňiz ve invest belgeňizi talap etmeli. Invest belgeňizi Türkiye devletindeki konsuldan tasdiklatmalı. İkisini hem orijinal nüshasyny Türkmenistan'a uğratmalı. Türkmenistan'ın bankında pul yatırmak için talap edilen resmi namalar, öğrenci kimlik kartınız ve öğrenci kartınız, pasaportunuz, invoice'unuz, öğrenci belgeňiz. Şuların ählisini banka ertip töleňizi töläp bilersiniz. Ondan näme? Goşmaça maglumatlar için bizim bilen habarlaşın. AZIM Consulting.